Gadim ata-babalarymyzdan dillen dile geçip bize yeten uzuklar rowayaty destançy bagşy Urt Yakup'dan ýazylyp alynýar. Rowayatda aýdylyşyna görä Penni ýaýlasyna ýaşap geçen 3 gyz, ýagny näzik, tozuk, uzuk diýen gopuzçy aýdymçy gyzlar bolupdyr. Bularyň owadynlygy, aýdym saza synowaty ussatlygy dil bilen beýan ederden belent bolupdyr. Bu sene diýen pursatlaryňyzda Dost Muhammed atly sazany ýigdiň uzuklar bilen çeşme boýundan duşuw görkezilýär. Owadan jülgede su boýuna biraz diň almakçy bolan Dost Muhammed kellesindäki tahyýasyny bir gatdaly goýup, sowjak suwa ýuwunyp başlaýar. Yaşıl çekmen yaş yigitler öýlenmese nädip bolar. Keten köýnek maralgyda gelişmese nädip bolar. Aşyk gyýlar goçyda. Gyzlaryň duýgusuna düşünen ýigit böwrüni sorap, meşhur böwrümi bersene diýen aýdymy ýalbaryplar aýtýar. Böwrüm bersene, böwrüm bersene, nädip kan, ulup kan, tolup kan, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Maga bakan göller için, kendi varlar göller için, şirin şeker göller için, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Elem dağlan hakyna, çöller düler hakyna, yerler sular hakyna, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Nädip kan, ulup kan, tolup kan, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Gyýylar, mene şol ýigite aşyk boldum. Menem aşyk boldum. Menem aşyk boldum. Gyýylar, mundan oýun bolmaz. Gelin ortabyr şert goýalyň. O nähili şert? Şertde haýsymyz aýjoramy gowaýsa, şo ýigidem şo gyzyňky bolsun. Şoň üçinem bize aýjoramy öwreden Halipa mamamyzy alyp geleýin. Goý Halipa mamamyz biziň haýsymyzyň gowaýdýanmyzy kesgitläp bersin. Bar, gitde derrewjig alyp gel. Rowayatda ata-babalarymyzyň, ene mamalarymyzyň adalatlygy, mehremligi, juwanlaryň biri-birine wepallygy, türkmen gyzlarynyň sunuwaty ezberligi şeýlerek beýan edilýär. Balalarym, mamajan, biziň haýsymyz aýjoramy gowaýjak. Şonu bize saýlap berseňizler. Bor gyzlarym, siziň üçüňiz hem aýdym aýtmany menden öwrenensiňiz. Wi, ýogsa da siziň haýsyňyz uly? Ulymy da näde kan? Näde kan? Hani gelbärik balam? Ulu başlar kiçi işler diýipdirler. Başla gyzym sen. Aýjorama, aýjorama, keteni köýnü geyjorama, keteni köýnü biziňdana, atly yetmez iziňdana, keteni köýnü biziňdana, atly yetmez iziňdana. Gayra gayra bakar
düşündü hayat menin yağlığıma balamın oğlan kuşundu hayat menin yağlığıma balamın oğlan kuşundu ay aydındır yağıtıdır gülüm soltan tağıtıdır yürün kıyılar qaydanığa ağım gelir vaqtıdır yürün kıyılar qaydanığa ağam gelir vaqtıdır yürün kıyılar qaydanığa ağam gelir vaqtıdır Berekella balalarım, tüveleme, sizin üçüňizem ören gowaýdýaňyz. Ýöne, udukan hasam gowaydyp, sizin ikiňizdenem ökde çykdy oturuberdi gyzlarym. Şonuň üçinem böregi udukana bermeli boldy. Dost Muhammedjan, gel bäri balam. Ene, Uzuklar folklory bolsa türkmen sunugatynyň öçmejek sahypasyna öwrilen ajaýyp eserleriň biridir. Bu topar penni nagmalar diýip atlanyrlýar. Tartawazar etrawynyň penni nagmalar folklor topary 1981-nji ýylda döredilip, Moskwada, Täjikistanda, Aljerda çykyş edip folkloryň aýratynlyklaryny görkezdiler. Bizim esasy mirasy nesillerimize ýaymak üçin folklor toparyna hasam köpräk üns berýär. Bizim etrafymyzda pendi nagmalar folklor topary bütün Türkmenistanyň halky bilýändir. Ençeme ýyllardan bäri öz çykyşlary bilen halkyň ýurdumyzyň toýlaryny bezäk gelýär. Özümiziň medeniýet merkezimizde şu denanlar bilen bagtyarlyk zamanamyzda kıwapdaş gelýän folklor toparyny biz döretdik. Şu folklor toparynyň adyna da Bagtyar Käbeler adyny goýduk. Asmanımı arasa zemin üstü parahat Tağlar kadağımı ova şehir bulagat Tağlar kadağımı ova şehir bulagat Yaşar kadağımı Bagtyarlyk berýär bak Toy tomoşan mekani Türkmenistan arahat Toy tomoşan mekani Türkmenistan arahat Şu geçmişdäki ene mamalarymyzyň geýen eşigini nesillerimize has ýakyndan tanatmak üçin biz öz folklor çykyşlarymyzda ne geýän egnimizdäki eşiklerimizi biziň ne donlarymyz, biziň ene mamalarymyzyň geýen eşikleri. Kendi aýlasynda ýaşan ene mamalarymyz kadym döwürlerde de şunuň ýaly libaslaryny giyinipdirler, özleri dikipdirler. Kendi aýlamyzda ýaşaýan adamlarymyz, denanlarymyzyň aňyrdan gelýän bolsa, şonuň haýsy ýaşa degişdirek adamlygyny şoň eşiginden taýlap bilipdirler. Sebäbi olaryň 25 ýaş bilen 35 ýaş aralygyndaky geýen eşiklerini 40 ýaşyň içindäki adamlar geýmändir. 40 ýaşdan geçenleriň eşiginiň tapawudy beýleki ýaş gelinlerinki meňdemändir ýa-da ýaş ullanka meňdemändir. 50-60 ýaşdan geçenleriň egneşigi ýene şo ýaşyna görä ütgeşik. Olaryň ýaly gatynşlaram, şaýdakynşlaram, eginlerine geýýän zatlaram, hatda ýaş döwürleri renkli matalardan, mahmallardan don edip geýen bolsalar, olar garra berdikçe gyrmyzy don, sar herinde don,
alaça don, ne şonun ýalak elde dokunan donlary geyipdirler. Indi biziň zamanamyz gowy bagtyarlyk zamanaty, döwletimiz berkarar. Biziň ata-babalarymyzyň ýyda garaşyp ýeten zamanatyna geldik. Arkadagly döwründe iň gowy şaýtepleri, iň gowy eşikleri biziň denanlarymyz, ýaşlary duruşan denanlarymyzdan toya beslenip, belenip, şaýlanyp gelýärler. Ne şu bu gow bizi ýaşly duruşan aýallaryň ýa-da ullakan tumardakynlar, onuň ýaşly aýallar, gullakany bolsa ýaş gelinler daklypdyr. Ne biziň häzir şu börüňimiz topdy diýär, börüňimizdäki topýymyzdaky şaýlarym edil biziň kendi ýaylamyzda da ol owanyň geyinişi bilen beýle kowanyň geyinişi bir-birinden tapawutly. Häzir hem şu tapawutlyklar saklanýar. Ne biziň şu denanlarymyzyň maňlaýyndaky dakynlan maňlaýlyklarda da bir-birine meňzemeýän ana görnüşler bar. Käbirine diýilýär salsyrma maňlaýlyk. Dürli bir-birine meňzemeýän şaýtepler dakynıpdyrlar. Biziň şu başymyza atynan häzirki ýalygymyz salnyp atylmak diýär şuňa. Ýaşyrajyklar şunu 3 günce edip punjakläp atynýarlar. Biziň döwrümizdäki, biziň ýaşlarymyzdaky eneler bolsa, şunu salnyp atynýar. Şu biziň häzirki ýalygymyzyň atylşy salnyp atylmak diýmek. Muny edil renkleri biz özümizde kıvaptaş renkli özümüz saylap alýar. Biziň mirasymyzy islendik derejede şunu ulanyp nesilmide galdyryp bilsek, biziň başgarmanymyz ýok. Bide şu derejelere ýetiren sungadymyzy, däp desturumyzy gaýtaryp dolap beren mehriban arkadagymyza ullakan alkyşlar aýdýas, sag bolsunlar aýdýas. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýurdumyz parahat bolsun.